Dünya tecrübesini ilkinci gedek milli äkeňde almalyk sunwatyna düýpleýin şoň çemeleşen Türkmenistanyň dermanlyk ötümlükleri atly eterlerim meniň türkmen halkym üçin Lukman kalbymdan joşup çykan namamdyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Hay canavar! Aylan aylan! Hay karavan! Ayla! Salamu aleyküm Yaşuli. Wa aleykümselam. Sağlıkmı o yiğit? Ine bu meň depem. Daşyndan sinesen ýöneköý depedir. Üstüne çykardyňam weli 7 asmana qanat ýaýyp uçýan ýalysyň. Göwnüme bolmasa her gedek şu depeň üstüne çykamda firma agram salýan oý pikirlerden saplanýan ýaly bolýan. Hay çu, Turhan canavar tur. Vay bu şemali. Vah karabahtım, bu tur çok değerli. Tur canavar tur. Uyan teretap bol. Vay! Aytma teretap bolun diýip. Ağırıp ıncan yeriniz yoktur da herne. Vah hey.
Erkek ayaly şu hayvanı tanıyada. Vah. Ýogdam näme? Düýede edil adam ýaly hemmelerde düşünýär. Hana ayak çekin men ilki düýäni çökereýin. Ýogdam ol ýene keterilne däýmesin. Hani çök canawar, çök. Çök diýen men sana, çök. Çök. Çök, çök, çök. Çök diýen. Çök canawar, çök. Ha. Taňry ýalkasyn. Siz kime? Men hoş geldi. Sizin adyňyz näme? Men adym Bike. Otur Maysa. Maysa, sen şirin sağlar salyan mahalın yüreğime gödürlüğün möhru atılan ýaly bolýa. Sen ogudan geplemäni hemişe ökdedin. Häzirim şeýle. Maysa, sen ynanmasçylyň haçan galarka? Düşünä, sen zekiniňe bolan bu ýytonşy sözlerimi ýürekden aýdýan ahry. Şeýle sözler hemişe yürekden aýtmaga saňa näme päs gelýär? Yine başladı o. Sen bilýäňa men seni... He, söýýär nejek bolýarmy? Men bu sözler 10 kil bäreşdik gelýän. Sen döredijilik jebri diýip hey eşitipmidin? Diňe bir eşitmek del. O jebir men özümem çekip gelýän. Ya, 10 kil mundan öň konservatoriýany tamamlap, pianinaçyň diplomyny alalygym saňa ýatlatmalymy? Maysa, düşün ahry men hiç da döredip bilemek ine men derdim. Sen döredjilik jebirini çekýän. Men perdentliligiň zaryny çekýän. Är aýalyň paýhas anamyna, ahlak durkuny, kanagat berýän zat näme? Perdent hem maşgala agdy berligi. Bizde o şolun hiç dem ýok. Düşüne, hoş geldi. Biz kamuksudan yasalan ýaly bolup ýaşaýas. Ýöne bir ýaşaýyş däl ahry.
perden hem maşgala agdyberligi. Bizde o şolun hiç dem yok. Düşüne hoş geldin. Yönü bir yaşayış değil ahire. Allah camağa yekece bir çağa çık berdi. İyilenini perdentlem olmadı. Vah, menin halim. Çıdam. Ağıytmaysa? Uy, ödedim urla oturdun mu? Olşun nahil, köşüşü var. Vah Akçacan. İnni 10 yıllar. Şol qaraş oturşumuz. Bolyan zat yok. Men halis yatadım. Allah can bize yekece perdendim rova görmedi. Bu dünyada perdensiz yaşadın neme, yaşamadın neme. Koyu var, beydiğime var. Sabret, yaxşı mektup ol. Yönü çağı deyip beydi oturanın bilen bolayyamın neme. Maytacan, her bir dadın öyle vakti var. Vakti gelene bolur da. Bilgen, perdensizlik derdi ağır kesellenen beterdir. Yönü beydi gammusa batıp oturmak bolmaza. Vah Akçacan. Bu dünyadan perdensiz ötsen armarlı gittin olmaz mı? Maysa, ödeyi koydun mu? Hava. İrertir usahana dip çık gidişi. Sonqu döwürler hoş geldi bilen asıl meşimiz bişen o. Ona bir daha bolupdyr. İdil deldiren ýaly. Gaty ınjygan bolupdyr. Bir söze az, iki sözem köp. On soňam ay bolýarda.
Ayu? Ayu diýerimsiň? Bağışlaň. Näme üçin soraýaňar? Ay bolsun bir hilre boldy da. Dogurdanam, towa towa. Bolşuňyza çyndanam bir hili. Men pikir edýän. Çarwa diýsem çarwa däl. Derwiş diýsem derwiş däl. Beker gezip ýören Fergizana da meýdäň zok. Ya, bu ymyr çöllükde bir zat gözleýäňizmi? Diýdi.
Bike min senin gatradı. Beydip uzoldulan ömür maňa gerekke. Sen men öz günüme goý. Düşüne, derdim bir bolsa adarym iki. Sen can ferek bolup ýörşüň, men derdimi hasam goşulanlar ya. Şey diýdim ama. Siz näme diýdiňiz? Vah näme diýeýin? Sesim çıkarmadım. O çıdaman soň şey diýedi. Ýöne men golu gowşuryp, oň ýuwaş-ýuwaş öçüp gidişine arkaýyn teretip bilmene. Eger şey diýsem, ýeki ihlasma däl, oňa bolan söýgüme atanak çekdim bolmaýar. Bike, siz onu derman otlaryna saklap bilerini öýdýäňizmi? Hawa, ömrümiň ahyryna çen saklamalam bolsa saklar. Men denan maşgala. Denan takdyr nämede? Garaşmakda hem çıdamakda. Men garaşarnam, çıdarnam. Gerek bolsa janym bermäge taýyn. Ene dogan. Men ömrümiň manysyny nämede? Tuweleme. Türkmen denanına mahsus olan en gow häsiýetleri özüne jemlän, öz pek süýgüsü üçin ihlas edýän şu mert denanyň öňünde baş ekseňe mazır.
içimde opyan haratatları taňaýdyp derdiň goşulundyrasym gelenok. Ýöne sen muňa düşünýärsiň ekem. Ine, bu köküň adyny muňa bolsa gan neper diýerler. Hersiniň öz emi jany şeýlem.
Türkmenin belent başını arşa götürýän şular ýaly jogher dehili adamlar däl beýdim. Men şu döwrüň adamsy da begenýän. Hut häziriň gözünde menne guwanç hem buýsanç doýulsym ýokjalýa. Şeýle oğullar gyýlar bolan eneler elbetde bagtlydyr. Mehriban gelin gyzlar, ediz halçylar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli medeniýetimiz, milli sungatymyz batlyk adamlar bilen gün-günden ösýä, özgörýä. Medeni çäreleri, medeniýet günlerini, ýurdumyzyň ähli künjeklerini dawaraly ýagdaýda geçirmek bolsa, häzir ajaýyp däwe urildi. Döwlet derejesindäki bu çärelen göz başynda bolsa, gahrman arkadamyzyň Pähim paýgasynyň ýatanlygy biz dörejilik işgärlerini diýsen guwandyrýa, buýsandyrýa. Bugün siziň bilen çyn ýürekden diýdarlaşmaga geldik. Mehriban halçylar, häzir bolsa söz nowatyny ýurdumyzda belli şahyr jurnalist Zenanymyz Aýjamal Umarowa berýär. Baş üstüne. Mehriban halçylar, men häzir size halçylara bagyşlap ýazan täze goşgymy okap bereýin. Bagtyarlyk halysy, her çytyma gyzyl gülden çytylen bahar mehir bagtyarlyk halysy, uz ellerde bägül bolup açylan bahar mehir bagtyarlyk halysy, çeper gyzlar läle kakar dokanda, mehir çogor sypalaplar bakanda, şygyr dizer özü hakynda bahar mehir bagtyarlyk halysy, arka dagym janlary gaýet diýdi, halçyň işine çyn sarpa goýdy, dünýe içre taýsyz bir ajap aýdym bahar mehir bagtyarlyk halysy. Onda gül watanyň peşin görersiň, deňiz derýäň mewşly ışgyn görersiň, bagtyňla urdaýan köşkün görersiň, bahar mehir bagtyarlyk halysy. Nusxasyny gül bahardan alandyr, gödelligi bilen dünýä dolandyr, arka dagly ajap döwre gelendir, berkararlyk bagtyarlyk halysy, bagtyýaýlasy ajap türkmen halysy. Sağ olun. Mehriban gelin gyzlar. Inni bolsa ýaş, zehinli, suratkeş ýigdimiz hoşgelli Nökerowa söz berýär. Baş üstüne. Hormatly halçylar, suratkeş ýa rejissor bolsun, şahyr bolsun, kompozitor bolsun tapawdy ýok. Ol hakyky sunugat adamsy bolýan bolsa, onu ol welilik borjyny berjay etmeliler. Sunugat äleminiň açylmadyk gatlaryny açmaga synanşmalylar. Dörejilik bilen bagry wadaşan her bir insan agyr ýükü üstüne alýandyr. Şunu ýatdan çykarmak bolmaz. Gowsy siz maňa sora beriň, menim jogap bereýin. Siziň dörejilik bilen bagly eň bagtly pursatyňyz haçan boldy? Men ilkinji eserim Nätan Şygydyň keşfini döreden pursadym. Siziň üçin dünýäde eň gymmatly zat näme? Watan. Ýöne watanyň gadryny özge ýurtlara gideňde duýýan ekeniň. Dünýäniň köp ýurtlaryna türkmenler ýaşaýan ekeni. Watanyň tozuny gözüme bir sürsem armanym ýok diýen türkmenlere de o ýurtlarda kän nuşdum. Olar häzirki berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, Türkmenistanyň ýeten beýik derejelerini, awraýyny guwanýanlyklaryny aýtýarlar. Şoň üçin mehriban halçylar, watandan eri zat ýokdur. Watan sen, bagtyň hem şöhratyňdyr. Özlerinden eserleriňiziň içinde haýsyny has görýäňiz? Doğrudan bir näher ýagdaýda halyn şikki. Men näme üçin şu wagtda çelli ondan habar tutmadym ka?
Bolya, qara şaýar. Bar oğlum, bar. Han geliveri, geleveri, gel. Adyňy aýdyp berme. Teň adyň näme? Aýda aýadyň. Ay. Bar oğlum salamlaşmala, bar. Bar daýdan bilen salamlaş. Bar oğlum, bar beýdi durma däle. Bar. Han gel, geleýin, geler akyllyja we han gelme. Dur, yıkılayma, gel ver. Gel otak barmallar, gel oğlum, gel. Gel barmallar, devmeler, Gel avlatlara, ver, gel ver. Gel. Gel hani. Yıkılayma, Gel gel veri. Akıllanmıyormuş oğlum, gel ver. Yürü siz Lukman'a yarşı. Şey deme. Yürüne baralım. Gelin birayın. Gelin geçin. Salam. Hani oturun. Maysa, siz Lukman'ın ähli tapşyrıklaryny talabalaýyk ýerine ýetiripsiňiz. Dermanly otlardan taýýarlanan melhem çaýlary gowy netijesini beripdir. Häzir biziň soňky barlyklamyza görä nesip bolsa siz bakym ene bolup bilersiňiz. Gutlayan. Garaş verin. Sağ olun. Minnettar. Alo, hoş geldin. Nerdesin? Gelýän mi? Bolya.
Görsene bunu uyan. Sen şol kaygılı gözlüň gör bugün nähil şatlykdan doly. Berekella uyan. Ihlasın murat bolupdyr. Hol beýikli bessi, sansy sajykly gum depeleriň aňyrtynda gün ýaşyp barýar. Nähili gözellik. Biz döwrümizin bagtly adamlary. Ertir ýene täze gün doğar. Ani gel çap. Ay berekillah. Hop. Ene.